Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşlar waqy tarap yurdumyzdaky täzelikler hem habarlar bilen tanışdyrýan Watan Habarlary gepleşmekdeşýär. Şugun hormatly prezident bada Gurbanyguly Berdimuhammedow ministrlik kabinetiniň sanly ulgam arkaly nowatdaky mejlisine geçirdi. Onu döwlet durmuşynyň möhüm meselleri ara alynıp maksatdaşyly. Hemem birnäçe resmi namalaryň tassamaryna garaly. Salam hormatly ministr kabinetiniň agzalary. Biz şonu ministr kabinetiniň sany ulgam arkaly nowatdaky mejlisine geçirýär. Mejliste taýýarlanan resmnamalaryň tassamalaryna sereder şeýle we käwreme beýlik mesele ara maslahatlaşar. Hormatly prezidentime de sany ulgam arkaly geçirilýän ministrler kabinetiniň mejlisiniň gün tertibine geçip, ilki bilen ministrler kabinetiniň başlygynyň ornatary Urad Gelliýewe söz berdi. Vice-premier yurdumyzyň vilayetlerine goýçy hasylynyň düýbüni tutmak hemde ekşi mewsüminiň belinen agrotehnik möhletlerde geçirmegini üpçün etmek maksady bilen goýçy ekşine başlamaga görülýän taýýarlyk barada hatabat berdi. Şu günleri vilayetlerde paxtaçy kärinçileriň ekşige girişmek, şol sanyny goýçy tohumly taýýarlamak boýunça zeruri işler geçirýänligi bellenildi. Ekşi geçiriljek meýdanlarda meýilnamalaryň işler alınıp barlýar. Dünýäniň öňdewaçy döwletlerinden satyn alynan ýokary önüjlikli döwrabap obagjyk teňkelerini we gurallaryny netijeli ulanmak hemde ekşi mewsüminde goýçy ekşi teňkelerini we gurallaryň büýükdensiz iş edilmegini üpçün etmek maksady bilen etraplarda ýörüýte toparlar döredildi. Şol toparlar degişli serişler bilen üpçün edildi. Vice-premier hatabatyň başlygyna ussat daýhanlaryň, tejribeli hünärmenleriň, alimleriň we mehanizatorlaryň gatnaşmagyna, ýurdumyzyň vilayetlerine tejribe maslahatlaryny geçirmegiň hemde goýçy ekşine başlamagyň senesini belläp, oňa ak pata bermegi hormatly prezidentimizden haýyş etdi. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp şeýle diýdi. Hormatly ministr kabinetiniň agzalary, hormatly adamlar, dikin bilen bagly ýani Urad Gelliýew ýurdumyň paxtasy daýhanyň durmuşyny bir möhüm goýçy ekşi ýetip gelýär. Ekşi gyýyk wagtyň içinde. Agrotehnikanyň hadalaryna laýyklykda ýokary hilem geçirmek uly ähmiýet bolup, bir möhümde geljek hem hazynyň düýbi tutulýar. Turkmenistan parahasylyň anlaşmagy Watan dilip alan edilen ýyllym edermen paxtaçylaryň Kenağıt üçün gımmatlı çiğ mal olan ağaltının bol hazyny ösürüp yetiştirecekdiklerini bir ananya. Ne şoňra da men ýurdumyň Ahal, Balkan, Leva we Mar vilayetlerinde 24 martda Daşol vilayetinde boldy 31 martda o çekişine hem başlama ak pata berýär. Yani diğer polisiyalak emrumutli yaşurumuzdan o çekişinin bıstımla bilen başlap vermeklerim ulu hormat bilen haýyş edýär. Men edermen daýhanlarymyň ählem o goýçylyk işgälerini bir jan halyp maşgalawadan çymy ata-babalarymyzdan miras alan daýhançylyk hem diýiplerini dowam edip ýeni watanymyň mundan belekde Gülläsmiň alyp barýan tutanýarly işlerini ol üstünlikleri arz edýär. Toprağa sepen her bir tohumol müň bolsun merdana paxtaçylar. Soňra ministrler kabinetiniň başlygynyň ornatary, Daşary işler ministri Meriedow bitarap Turkmenistanyň ansanperör ugrı boýunça halkara hyzmatdaşlygyny mundan meýläkde ösdürmek boýunça Daşary işler ministrligi tarapyndan geçirilýän işler barada hatabat berdi. Büyük köp taraply hyzmatdaşlygy geňeltmek maksady bilen birnäçe teklipler, şol sanyna hukuk ulgamyna gatnaşyklara degişli teklipler taýýarlandy. Şonuň bilen baglykda bu gedipeleri netijeli çözmek babatda Turkmenistanyň adam hukuklary boýunça hereketleriň 2016-2020 ýyllar üçin milli meýilnamasynyň netijeli amala aşyrylanlygy bellenildi. Ýa-da kwatda bir işi ulgamlaryň esasy dowam etmek üçin Turkmenistanyň degişli edaralary we guramalary Birleşen Milletler Guramasynyň ýürütülişdirilen edaralary bilen birlikde bir resmi namanyň 2021-2025 ýyllarda üçin taslamasyny taýýarladylar.
Täze mailnama geljeki 5 ýylda ýurdumynyň goşulan halkara resmi namalardan gelip çykýan borçnamalaryny ýerine ýetirmäge gönükdirilen çäreleri özüni jemleýän milli gural bolup çykyş eder. Turkmenistan Halkara Gydylgaç Komiteti bilen hem netijeli hyzmatdaşlyk gösterýär. Büyük gurama we beýleki ýürütülişdirilen halkara guramalar bilen hyzmatdaşygyň netijeli usullarynyň biri höküminde Turkmenistanda halkara insanperwer hukugynyň ornaşdyrylmagy bagatyndaky 2018-2020 ýyllar üçin çäreleriň mailnamasy çykyş etdi. Bu mailnamanyň 2021-2023 ýyllar üçin taslamasy işlenip taýýarlandy. Bir resmi nama halkara insanperwer hukugy babatda ilatyň habarlaryny ýoklandyrmak, döwlet gullukçylarynyň, milli hünärmenleriň bilimlerini kämilleşdirmäge gönükdirilen çäreleriň toplamyny öz içine alýar. Awraýly halkara guramalar bilen hyzmatdaşlyk babatda Birleşen Milletler Guramasynyň UNESCO ýaly iri ýürütülişdirilen idaralar bilen netijeli gatnaşyklary ösdürmäge uly ähmiýet berilýär. Büyük hyzmatdaşlyk ýeňeltmek maksady bilen döwlet başlarymyň kararyna laýyklykda UNESCO-nyň işleri boýunça Turkmenistanyň milli toplarynyň rezilen düzgünnamasy we düzümi tasdiklandy. Häzirki wagtda Turkmenistan hökümeti bilen bir guramanyň arasynda 2021-2023 ýyllar üçin hyzmatdaşlyk barada ähtnamanyň taslamasy taýýarlandy. Resmi nama laýyklykda bilim, ilim, medeniýet, suw serişlerini dolandyrmak, statistika, sport, milli medeni ýadygarlyklar goramak ýaly ugurlar boýunça hyzmatdaşlygy geljeki 3 ýylyň dowamyna aýratyn mailnama boýunça alyp barmak gözüňde tutulýar. Şunun bilen birlikde Turkmenistan Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasy bilen insanperwer ulgamda netijeli hyzmatdaşlyk edýär. Hyzmatdaşlyk Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň Aşgabatdaky merkezi bilen birlikde şu ýylyň dowamyna ilim, bilim we hukuk ulgamlaryny hemde köpçülikleriň habar berişleriniň ugry boýunça 18 taslamany amala aşyrmak meýilleşdirilýär. Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň milli azlyklaryň işleri boýunça ýokary komissarynyň edarasy bilen hem asnaşykly gatnaşyklar ýola goýuldy. Häzirki wagtda bu idara bilen ýerine ýetirilýän işleri ulgamlyň esasynda alyp barmak maksady bilen ýurdumyzyň bilim ministrliginiň Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň milli azlyklaryň işleri boýunça ýokary komissarynyň edarasynyň arasynda Türkmenistanyň dil we medeniýet köpdürligi boýunça hyzmatdaşlyk hakyndaky ähtnamanyň taslamasy taýýarlandy. Hormat prezidentimiň başlangyjy bilen döredilen Turkmenistanyň adam hukuklary bagatda halkara borçnamalarynyň we halkara insanperwer hukugynyň ýerine ýetirilmegini üpçün etmek boýunça Pugdagary toparynyň işi iýligdirlik kämilleşdirilýär. Muňa mysal höküminde Pugdagary toparynyň halkara guramalaryň wekilleri bilen birlikde geçiren mejlislerini görkezmek bolar. Şunun bilen baglykda 24 martda Daşary işler ministrliginiň halkara gatnaşyklary institutynyň binasynda Pugdagary toparyň nowatdaky mejlisini geçirmek teklip edilýär. Onun gün tertibine şu ýylda awraýly halkara guramalar bilen insanperwer ulgamdaky hyzmatdaşlyk göstermäge hemde bilelikde taýýarlanan iş mailnamalaryny durumça geçirmäge degişli meseleler giýdiler. Çeýlekem şu mejlise sanly video aragatnaşyk arkaly Merkezi Aziýa sebitinde we Türkmenistanyň işleýän halkara guramalarynyň wekilleriniň gatnaşmagy teklip edilýär. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, gydyklanma bildirýän daşary ýurtly hyzmatdaşlaryň ählisi bilen iki taraply we köp taraply görnüşde insanperwer ulgamda netijeli gatnaşyklaryň puwturlandyrylmagynyň we giňeldilmeginiň bir tarap Türkmenistanyň daşary siýasat strategiýasynyň ileri tutulýan ugurlarynyň biridigini bellädi. Bu ýurda ýurdumyz iri halkara guramalary, şol sany Birleşen Milletler Guramasy we onuň ýürütülişdirilen idaralary, Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasy hemde beýleki awraýly düzümler bilen netijeli hyzmatdaşlyk edýär. Milli lidermede üstünlükli amal aşırılan ve durumça geçirilýän milli hemde umum beýafitlere laýyk gelýän bilelikdäki taslamalaryň uzak möhletli geljegi nazar almak arkaly gurulýan bu hyzmatdaşlygyň aýdyň netijesini bellädi. Turkmenistan öz üstüne alan halkara borçnamalaryny ýerine getirmäge bir ýagrarly dony görkezip, insanperwer hyzmatdaşlyk meselelerini işin gorna gelýär. Hemde tebit we ählimum derejede paragatçylyk we awadançylyk öpçün etmäge, häzirki döwrüň wajyp wezipelerini çözmäge, durnukly öz iş maksatlaryny ýetmäge gönükdirilen anyk başlangyçlary öňe sürýär. Hormat prezidentime de bular barada etmek bilen hüdülünün teklipleri makullady. Hemde vice-premieri Daşary işler ministrine olary durumça geçirmek, agdaryn ulgamda netijeli hyzmatdaşlyk üçin köp taraply kuwatdan has netijeli peýdalanmak boýunça degişli tapşyryklar berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornasary Durdulew Türkmen Kimya döwlet konserniň işini kämilleşdirmek hemde energetika ministrligine we onuň idara kärhanalaryna sany ulgamy ornaşdyrmak boýunça alınıp barýan işler barada hatabat berdi. Türkmenistany tenagy taýdan öten döwleti öwürmek we yerli çygymal serişlerini oýlanjykly peýdalanmagyň esasynda tenagy pudugyny diversifikasiýa bilen ösdürmek ugrunda ýurdumyzda ýokary tehnologiýalar bilen enjamlaşdyrylan täze döwrewap disgalar gurulýar. Olardan işläp gelýän kärhanalaryň durky täzelenýär.
Yurdumyzyň kimya pudugyny munun meýlekde ösdürmek, mineral, gidromineral we uglevodorod serişleriniň netijeli peýdalanmagyny we toplumlaryň gaýtadan işlenilmegini, ýylatyň hemde halk hojalarynyň puduklarynyň zerur kimya önümleri bilen üpçün edilişini gowlandyrmak maksady bilen Türkmen Kimya Döwlet Konserniň düzümine täze önümçük kärhanalary ulanmagy berildi. Turkmenistanyň durmuşyk iqtisady ösüşiniň 2011-2030 ýyllar üçin milli maksatnamasynda we Turkmenistanyň prezidentiniň ýurdumyzda 2019-2025 ýyllarda durmuşyk iqtisaddaýdan ösdürmek maksatnamasynda kesgitlenen wezipeleri laýyklykda täzeçil tehnologiýalar bilen üpçün edilen döwrewap önümçülükler daşary ýurtlardan getirilýän haritlaryň orny tutýan önümler çykarmaga hemde eksport mümkinçilikleri artdyrmaga gönükdirilenler. Vice-premier hormat prezidentimiň garamagyna Türkmen Kimya Döwlet Konserniň işini kämilleşdirmek hakyndaky kararyň taslamasyny ödürledi. Resminama laýyklykda pudugyň kärhanalarynyň dolanýyşyny kämilleşdirmek, işçi güýjini, maddi we maliýe serişlerini erejeli ulanmak maksady bilen Türkmen Kimya Döwlet Konserniň merkezi iş diwanynyň düzüm gurulşyna üýtgetmeler girmek teklip edilýär. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, ýurdumyzda hemde daşary ýurtlarda tarpejleriň ýokary isleginden peýdalanýan kimya önümleriniň ýurdumyzda öndürilen möçörlerini we görünüşlerini ýygyderli artdyrmak boýunça ýöňde goýulan wezipeler bilen baglykda kimya tenagatyny kämilleşdirmek ugruna işleri alyp barmagyň zerurdygyny bellädi. Döwlet başçylygynda degişli karara gol çekip, ony elektron resminama durançyk arkaly vice-premier iberdi. Hemde bir resminamanyň düzgünleriniň ýerine ýetirilişine bir gödegçiligi üpçün etmek tapşyrdy. Soňra vice-premier Durduliýew hatabatyny dowam edip, energetika ministrliginiň hemde onuň idara kärhanalarynyň işine tanul gomy ornaşdyrmak boýunça alınıp balyan işler barada aýtdy. Elektrik energetika pudugyny tanul gomy ornaşdyrmak işleriniň gidişine gödegçilik etmek maksady bilen energetika ministrliginiň merkezi diwanyna maglumat howpsuzlygy we tanly tehnologiýa bölümi döredildi. Häzir döwlet energi gödegçilik kärhanasynyň binýadyna hatabat merkezi döredilip, şol ýere Aşgabat şäheriniň hemde vilayatlariň ähli sarpejleri barada maglumatlar gelip gowşýar. Tölük terminallary oturdyldy. Hatabat merkeziniň internet portaly döredildi. Öýjükli telefon arkaly tölük geçirmek hyzmatlaryny ýola goýmak boýunça işler tamamlaş tapgyrda alınıp barýar. Büyük şäherler nagdyal hataplaşyklary geçirmäge, elektrik energi tölekleriniň geçirişine we taşyýatlyk ulanşyna gödegçilik etmek boýunça işleri ýeňilleşdirmäge gönükdirilenler. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, milli iqtisadiyetimiň esasy puduklaryny tanul goma geçirmegi çaltandyrmagyň zerurdygyny çekip, vice-premier gödegçilik edýän düzümlerini tanlaşdyrmak işini diversifikasiýa ýoly bilen alyp barmak hemde Turkmenistanyna 2019-2025 ýyllarda tanlyk iqtisadiýety ösdürmegiň konsepsiýasyna laýyklykda maglumatlaryň elektron binýadynyň awtomatlaşdyrylan ulgamyny döretmek boýunça işleri güýçlendirmek barada anyk görkezmeler berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Müşşikow Turkmenistanyna 2019-2025 ýyllarda sanlyk iqtisadiýety ösdürmegiň konsepsiýasynda kesgitlenen wezipeleri üstünlikli çözmek maksady bilen görülýän anyk şäherler hemde ýurdumyzyň ähli puduklaryna, wilayatlariň we Aşgabat şäheriniň häkimliklerini sanlyk iqtisadiýety ornaşdyrmak we elektron maglumat binýatlar ulgamyny döretmek babatda geçirilýän işler barada hatabat berdi. Geçirilen seljerme işlerine laýyklykda wilayatlariň we Aşgabat şäheriniň häkimlikleriniň gurulşyny, maglumat howpsuzlygy we tanly tehnologiýalar bölümini döretmek, olaryň düzümine degişli üýtgetmeleri girmek hakynda teklip taýýarlandy. Şonuň bilen baglykda hormat prezidentimiň garamagyna wilayatlariň we Aşgabat şäheriniň häkimlikleriniň işini kämilleşdirmek hakyndaky kararyň taslamasy götürildi. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, şahsiýetiň, jemgyýetiň we döwletiň içerki we daşarky maglumat howplarynyň goruglyk ýagdaýyny gadanmagyň, adamyň we raýatyň konstitusiýon hukuklaryny we azatlyklaryny amala aşyrmagy, halkymyzyň münasip durmuş derejesini üpçün etmek bilen çäklenmän, eýtim ýurdumyzyň öz ygtyýarlygyny hemde durnukly durmuş ykdysadyet üçin üpçün edýänini beledi. Şunun bilen baglykda bir urda görülýän toplumlaryň şäherler ähli kesgitlenen meýilnamalary ýerine ýetirmäge ýardam etmelidir. Hormat prezidentime de degişli karara gol çekip, ony elektron resminama durançyk arkaly vice-premier iberdi. Hemde resminamada kesgitlenen wezipeleriň ýerine getirilişini bir gödegçilikde taklamagy taşyrdy. Soňra vice-premier hatabatyny dowam edip, tanul goma geçmegiň döwlet hyzmatlarynyň hilini ýoklandyrmak, idara kärhanalary durandyrmak işini kämilleşdirmek boýunça görülýän toplumlaryň şäherleriň çäklerini gödegçilik edýän düzümleriniň alyp barýan işleri barada maglumatlar berdi.
Turkmenistan'ın prezidentinin 2020-nji ýylyň 3-nji ýylyna karary bilen tasdiklanan dünýä ykdysadytyna emele gelen çylşyrymly ýagdaýlaryň ýurdumyzyň ykdysadytyna getirýän täsirlerini peseltmek hemde milli ykdysadyty durnukly ösdürmek boýunça 2020-2021-nji ýyllar üçin milli maksatnamasyna laýyklykda kärhanlary belli almak işini kämilleşdirmek boýunça çäreler bellenildi.